11 апреля 2025 года представители Международного научно-технологического парка при Академии наук Туркменистана приняли участие в международной научной конференции «Наука, технология и мир. Пути к устойчивому развитию». Мероприятие собрало экспертов из разных стран, объединив ученых, инженеров и представителей академических кругов для обсуждения актуальных вызовов, стоящих перед глобальным научным сообществом. Основное внимание было уделено вопросам научно-технического прогресса и разработки инновационных решений, направленных на обеспечение устойчивого развития. Конференция стартовала с пленарного заседания, в рамках которого выступили ведущие международные специалисты. Далее работа продолжилась в пяти профильных секциях. Участие делегации из Туркменистана стало важным вкладом в развитие международного научного диалога. Подобные мероприятия способствуют укреплению научных связей, обмену знаниями и продвижению стратегических инициатив в области науки и технологий. Alym Arkadagymyzyň nygtaýşy ýaly, Ylym üçin serhet ýokdur diýen ajaýyp jümläniň hakykat ýüzünde, ýagny göni hem göçme manyda durmuşa geçýändigini biz gündelik durmuşymyzda görýäris. Ýagny häzirki wagtda biziň ülkämizde bir ýygy-ýygydan halkara derejesindäki ylmy-amaly maslahatlar geçirilýär. Ynha, şu günki gün hem, ýagny geçirilen ylmy-amaly maslahat, ýagny Ylym, tehnologiýa we parahatçylyk, durnukly ösüşe barýan ýollar atly gibrid şekilli ylmy-amaly maslahat geçirildi. Daşary ýurduň dürli raýatlary, ýagny ýagny Germaniýa döwletinden, bulardan başgam Türkiýe Respublikasyndan, bulardan başga hem, ýagny doganlyk Özbegistan döwletinden hem, ýagny biziň daşary ýurtdan işleşýän alymlarymyz geldi. Bu-da bolsa öz gezeginde, ýagny dost-doganlyk gatnaşyklaryň täze, ýagny halkara derejesinde ýene bir tapgyr, bir gowy manyda çykýandygynyň bir aýdyň subutnamasyny biz görýäris. Men hem pursatdan peýdalanyp, Gahryman alym Arkadagymyza, hormatly Prezidentimize biz ýaş alymlara döredip berýän ajaýyp şertlerine jogap edip, öz saýlan hünärimiziň, kesbi-kärimiziň hakyky eýeleri boljaklygymyza ynandyrýaryn. Goý, alym Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli beýik işleriniň hemişe rowaçlyklaryna beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýän.